Arkada şeker ılgım gözbaşı şıgır bäsleşiňne. Güýşnazar Täşleýew. Arkada şekeri. Arkadagyň yklasyndan döredi. Arkada şekeri akylly şeker. Açylşynda başymyz göýük diredi. Arkada şekeri akylly şeker. Köpetdağ deňine gurulan şeker. Hakdan ak patasy berilen şeker. Buýson ýan, gowan ýan, her şamu seher. Arkada şekeri akylly şeker. Giň oýnunda mesken tutdy iýlerim. Dostlugyny birleşdirýär ýollaryň. Waspyny ýetirer saýrak dillerim. Arkada şekeri akylly şeker. Logurdoýan deminäki günýaly. Keşfim bilen hayran etýän dünýäni. Elem içire görmedim men sen ýaly. Arkada şekeri akylly şeker. Arkada serdarla bagtyýar ýaşlar. Yerine ýetirýär ajaýyp işler. Jahan keşte bar goýnunda düşler. Arkada şekeri akylly şeker. Şançrak sen bagtyýarlyk döwrümi. Şan goşulsyn ebedilik ömrüňi. Eýtilmejek ılgam berdiň göwnümi. Arkada şekeri akylly şeker.